Gepli yer Azatlyk Radiosu. Akşam xeyrli bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 14-nji marty hepdeniň tişenbe güni eferde habarlar gündüligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan odal täzelikleri dinleň olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanış edýärin. Siriýada guruşyň soňuna çykmak maksady bilen geçirilen gepleşikler 14-nji martda Gazagstanyň paýtagty Astanada başlandy. Emma opozisiýanyň oňa gatnaşmajagy aýdyldy. Siriýanyň opozisiýon toporlary 13-nji martdan çykyşynda okatyşygy besetmek barada dekabrda gelinen ılalaşyň bozulmagynda Siriýanyň hökümetini we oňa goldaw berýän Ortiýety aýpladylar. Häzirki wagtda kararyň işlemezligi Ortiýetyň Siriýada parahat adamlar babatyndaky jenaýatlaryny we Siriýanyň rejiminiň jenaýatçylyklaryny goldamagyny dowam etdirmeginiň netijesidir diýip opozisiýanyň medeniýet wekili Osama Abu Zaid 13-nji martda aýtdy. Gepleşikleriň geçirilmegini goldaýan 3 ýurdun Ortiýetyň Iranyň we Türkiýanyň resmi toporlarynyň Astanadaky gepleşiklere gatnaşýanlygy aýdylýar. Astanada geçirilen gepleşikleriň ozalky tapgyrlary uly netije bermändi. Siriýada 6 ýyl bäri dowam edýän uruş derarly 300 000 adamyň wepat bolanlygy we millionlarça adamyň öz oturan ýerlerini terk edenligi aýdylýar. Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça ýol başlasy Siriýadaky konflikti 2-nji jahan uruşundan soň adamzadyň döreden iň aýrylgynç betbahtçylygy diýip atlandyrdy we zorlugyň giňinden ýaýranlygyna önsü çekdi. Şu gün tutuş ýurt belli bir derejede gynamalar kamerasyna aýrylgan selkençligiň we doly haksyzlygyň ýerine öwrüldi diýip Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça baş komissary Zayed Raat Al-Hussein 13-nji martda aýtdy. Siriýada sansyz adam eden etdirikli tutukluklardan, gynamalardan we zor bilen ýitirim edilmelerden ejir çekýär diýip Al-Hussein aýtdy. Ol Siriýada bir-birine garşy töweşýän toporlaryň onlarça müň ýesiri boşatmagyna çagyryş etdi. Kırgızstanyň häkimetleri öňkü baş prokuror we häzirki wagtda opozisiýon kanun çykarjygynyň guman edilýän kanun bozmalary sebäpli ýurdy terk etmezligi barada karar çykaranlygyny aýdýarlar. Milli howpsuzlyk boýunça döwlet komitetiniň 14-nji martda Zat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Aida Salyanova 2010-njy ýylda öňkü prezident Kurmanbek Bakiýewiň ogly Maksim Bakiýew bilen gatnaşygy bolan aklawçynyň litsenziýasynyň möhletini bir kanun uzaltmakda guman edilýär. Resmi maglumata görä Salyanova babatyndaky karara onuň soragy edilmeginiň ýa-ni 13-nji martda gelinipdir. Salyanova özüne garşy öňötürilen aýplamalary ret edip olary siýasy matlaply atlandyrdy. Salyanova Kırgız häkimetleriniň ýazarlamalaryna tedewar bolan Atamekin partiýasynyň nowatdaky agzasydyr. Öňkü kanun çykarjy we prezident Almazbek Atambaýewiň açyk tanqidçisi Atamekin partiýasynyň öňkü lideri Umurbek Tekebaýew Milli Howpsuzlyk komitetiniň tutsakhanasynda saklanýar we para almak hem ogurlyk bilen bagly aýplamalaryň esasynda derňe wastynda galýar. Tekebaýewiň tarapdarlary derňewleriň başlanmagynyň sebäplerini häkimetleriň onuň noýabr aýynda boljak prezidentlik saýlawlaryna gatnaşmagyna pätkil bermek islegi bilen baglaşdyrýarlar. Iranda tutsak edilen opozisiýon lideriň ogly hökümete garşy propagandany ýaýratmakda aýplanyp 6 ýyl türme tutsaklygyna höküm edildi. Bu arada onuň maşgalaty we Iranyň döwlet mediasy 13-nji martda habar berdiler. Iranyň resmiýetleri parlamentiň öňkü spikeri opozisiýon lideri Mehdi Karobiynyň ogly Hüseyin Karobiyny 1 ýyl öý tutsaklarynda saklanýan kakasynyň açyk suud geçirilmegini talap edip Iranyň prezidenti Hasan Rouhani ýazan hatyny çap etmekde günälediler. 78 ýaşly Mehdi Karobi 2009-njy ýylyň prezidentlik saýlawlarynda Iranyň esasy opozisiýon lideri Mir Hüseyin Musavi bilen birlikde reformaçy dalaşgärler hökmünde Mahmud Ahmadinejada garşy çykyş edipdi. Olar Ahmadinejadyn galp ýoldan ýeňiş gazananlygyny aýdyp, ilady protesta çagyryp birnäçe hepdelep dowam eden demonstrasiýalara ýol başçylyk edipdi. Häkimetler reformaçylara batyş görkezip opozisiýon liderleriniň ikisini de öý tutsaklygyna höküm edipdi. Prezident Hasan Rouhani 2013-nji ýylda häkimet başyna geçende olaryň öý tutsaklygyny ýatyrmagy wada beripdi. Orsiýet Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan proýektine gatnaşmaga taýýardygyny ma'lum etdi. Interfax agentliginiň maglumatyna görä, Orsiýet Federasiýasynyň Awganistandaky elçisi Andrey Avetisyan bu arada Awganistanyň Moskwadaky elçisiniň Orsiýet işgörlerine ýüzlenip olary dürli ýyllarda SSR-iň we Orsiýetyň kömegi bilen Awganistanda gurulan obýektleri dikeltmek üçin maýy ýatyrmagy eden çagyryşyny kommentirläp eden çykyşynda aýdypdyr. Şol wagtda da Orsiýet elçisiniň Awganistanda howpsuzlyk bilen bagly ýagdaýyň gowulanmak däldi mundan beýle hasta ýitileşmegine bir tendensiýanyň bardygyny bellenligi aýdylýar.
Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täderlikleri bilen tanış bolduňyz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiativasy toporunyň we Türkmenistanyň garaşsyz ýuristleriniň assosiasiýasynyň birlikde geçiren derňewleriniň netijesinde Türkmenistanyň Ozalky daşary işler ministri 2002-nji ýylda öňkü prezident Saparmurat Niýazowyň janyna kast etmek syýnanyşy diýilýänini aýplanyp tutsak edilen Boris Şeýhmuradowyň Niýazow döwründe atylyp öldürilenligi öňe sürilýär. Yeri gelene ýatlasak, Sanjar wakalar diýilip bilinýän bu hadisanyň netijesinde Boris Şeýhmuradowyň we onuň egindeşi diýilen şol wakada oňa kömek etdi diýilip aýplanma bildirilen uzak möhletliğin türme tutuglugyna hökm edilen onlarça adamyň akwaly häzirki güne çenli nämälim bolmagyna galýar. Emma geçen hepdäniň ahyrynda çap bolan Türkmen inisiativasy toporunyň ýolbaşçysy Farid Tuhbatulynyň we ada agdalmadyk başga da iki çeşmäniň görkezmelerine salgılanýan derňew işini Şeýhmuradowyň başga da birnäçe türkmen resmiýetleriniň 2003-2005-nji ýyllar aralygynda Türkmenbaşy şäherindäki BL Tdrop 5 türmede öldürilenligi bellenilýär. Şol bir wagtda bu maglumaty beýleki garaşsyz çeşmelere tasdiklatmak başartmady. Ýokarda da bellek geçişmi diýäli. Türkmenistanyň hökümeti agdalan adamlaryň ykbaly barada 10 ýaş ila goly wagt bäri açyk maglumat bermän gelýär we ýurtda adamlaryň zor bilen ýitirim edilenligi ýaly wakalaryň asla ýokdugyny aýdýar. Bu aralykda Boris Şeýhmuradowyň ogly Bayram Şeýhmuradow derňewde öňe sürilýänleriň diňe bir versiýa bolup durýanlygyny aýdyp, özündäki bar maglumatlaryň muňa güwe geçmeýänligini hem belleýär. Но это лишь одна из версий. Men derňewdäki öňe sürilýänler bilen ılalaşyp biljek däl. Men elbetde kakama näme bolandygyny bilesim gelýär. Dogry, bu daşyndan meniň ynanasym gelýän zady hakykat edip görkezmek isleýän ýaly görnýän bolmagdy mümkin. Emma häzir munyň isleg hyýal bilen hiç hili dahyl bolman. Ýa-da bu bizdäki bar bolan maglumatlaryň analizine esaslanýar diýip Bayram Şeýhmuradow Adatlyk radiosyna gurrun berdi. Что произошло с моим отцом, но я, к сожалению, этого сделать не могу. Bayram wakalaryň derňewde aýdylyşy ýaly özgören bolmagynyň gaty ähtimallygyny, emma muny ynam bilen aýtmak üçin ýeterlik delilleriň ýokdugyny ýytaýar. Ol bir iş ýygyrlaýan we özüniň söhbetdeş bolan Amerikaly we Russiýaly ýokary derejeli resmiýetleriniň de anyk bir zady aýdyp bilmeýändiklerini belleýär. Bayram egerde Sanjar wakalary bilen ilteşikli tutsak edilenleriň Niýazow döwründe öldürilenligi çyn bolsa, onu häzirki ýurtbaşy Tony Berdimuhammedowyň bu agyr mirasy öňkü rejimiň üstüne atyp öz başyndan suwmagy mümkinçiliginiň bolanyny aýdýar. После того, как он занял президентский пост, onu Gurbanuly Berdimuhammedow prezident bolandan soň Niýazowyň öňkü janpinasy general Akmurat Rejepowyň tutsak edilmegi bilen öňkü rejimiň ähli etmişlerini anyk adamlaryň üstüne atyp taryhyň täze sahypasyny başlamak üçin gowy mümkinçilik bardy. Emma bu edilmedi diýip Bayram Şeýhmuradow belledi. Тяжелого наследия. Это сделано не было. Gal berse de 2007-nji ýylyň awgust aýyna New Yorkda ýerleşýän Kolumbiya Universitetiniň çykyşyna prezident Berdimuhammedow Şeýhmuradowyň ykbaly barada berilen bir soraga özüniň ýaş prezidentligini, emma şol tutsaklaryň diýeridigine ynanýanlygyny aýdypdy. Я этот вопрос вам сказал, что я молодой пока президент, этим вопросом я не занимаюсь благосостоянием своего народа, но я уверен, что они живы. Sözümüziň ahyryna jemlesek, adam hukuklaryny goraýjy halkary toporlary türkmen türmelerini, şol sanny Sanjar wakalary bilen ilteşikli ýitirim edilenleriň ykbaly bilen bagly ýörüýte kampaniýa alyp barýarlar. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz.
Metbuat email belgisi gmail.com. Gepler Azatlyk Radiosu efirde söz men Sultan Atşelova. Her ýylda ýurt boýunça ençeme ýowarlaryň geçirilýändigine seretmeden Aşgabatyň köçelerinde gurap ýatan ýa çapylan ağaçlara hälisinde duş gelse bolýar. Baglaryň iýdegse galyp guradylan etrapçylarynyň biri hem Parahat ýedi kiçi etrapçadydyr. Parahat ýediňiň daş töwereginde ekilen baglaryň guradylmagy barada bugünkü gepleşmede söhbet ederiz. Aşgabatyň Parahat ýedi kiçi etrapçatynyň daş töwereginde odal ekilip, soňra iýdegse guradylan ýüzler çabaglaryň goýulyp ýatan çukurlaryny her gün görse bolýar. Bu etrapçanyň ýaşaýjylarynyň bu ýere göçüp gelenlerine 4 ýyldan gowrak wagt boldy. Ýaşaýjylaryň özara söhbetdeşliklerinden çen tutsaň, bu etrapça häkimlikler tarapyndan unutulan etrapça diýip atlandyrsa bolýar. Etrapçanyň golaýyndan geçen Ulugatnawly Babananov köçeniň 2 haptalynda ekilen baglara Jemaat hojalygy ministerligine degisli gülçilik we bagçylyk kommunal kärhanasynyň işgärleriniň gödäwçilik edýändigini görse bolýar. Emma köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň daş töweregindäki baglara nähä kommunal kärhanasynyň işgärleri gödäwçilik edýärler, ne de ýaşaýyş jaý müdürlikleri gödäwçilik edýärler. Netijede Thompson jowdaly güllerinde agaçlar uğramak bilen bolýar. Parahat ýedi kiçi etrapçatynyň efirde adynyň tutulmadygyny soran ýaşaýjynyň aýtmagyna görä, jaýlar gurulyp ulanışa tawsyrlayan wagtlary onuň daş töweregi arça agaçlar bilen bedelip soňra tawsyrlayan ekeni. Bu agaçlar satyn almak üçin döwlet gaznasyndan näçe teristäniň tarap edilýändigi ýaşaýjylara anyk bolmasa da, onuň hasaby bir ýerde ýöredilýändir. Emma olaryň iýdegsiz gurap galmak üçin hiç bir ýolbaşy jogapkärçilik çekmeýär. Habar beriş teristlerinde bolsa hälisinde ýowar geçirilýändigi, millionlap agaç nahalarynyň oturdyrylýandygy barada mahabatly gepleşikler berilýär. Ýöne guradylýan agaçlar barada söz aýtmaga däl, olaryň guradylýan fakatlar barada degisli idaralary habar berseň-de hiç bir çare görülmeýär diýip, ol özüniň bu mesele bilen Aşgabat şäheriniň bir kararlyk etrap prokuraturasyna, Jemaat hojalygy ministerliginiň arda şikayet bölümine hem arda bilen ýüz tutandygyny, ardalary derňemäge gelen toparyň bolsa bu fakatlary tasdiklap, ýygyna dolanandyklaryny, emma hiç bir ütgeşikligiň bolmandygyny hem ýaşaýjy sözüne goşýar. Ýaşaýyş jaýlarynyň gapdallaryna ösüp boýalyp oturan agaçlar hem bar. Ol agaçlaryň bolsa ýaşaýjylaryň öz ähmetleri bilen kemale gelýändigi aýdylýar. Odal tipli jaýlarda ýaşap, bag ekmek, olary ýetmek bilen meşgul bolan ýaşaýjylaryň käbirdi köp gatly jaýlara göçüp gelenlerinden soňra hem ellerini tutup boş oturup bilmän, öz otaglarynyň pencereleriniň öňünde iýdegsiz guran agaçlaryň ýerine dürli agaçlar ekip olara iýdeg edýärler. Ine şeýle ýaşaýjylaryň zähmeti bilen hem ýaşaýyş jaýlarynyň daş töwereginde bir näçe agaçlar ösüp boýarlar. Emma odaldan döwlet tarapyndan ekilen baglary çağalaryň döwüp ýenjip basgylýan halatlaryna hem duş gelse bolýar. Bir söz bilen aýdanyňda olaryň ählisi diýen ýaly ýyla ýetmän gurap ýok bolup gidýärler. Esasan hem olar iýdegsiz galyp gurýarlar diýip ýaşaýyş aýdýar. Akşamlarına ýaşaýyş jaýlarynyň töwerek taşyna gezmelemäge çykan halatynda bolsa, guran agaçlaryň goýulyp ýatan ýerlerine gözüň düşende beýle de bir eýetçilik zat bolarmy diýip başyňy ýaýkanyň duýman galýardyň diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäs. Efirde siz bilen men Sahra. Aşgabatyň döwlete değişli dukanlarynda inni 40 günden bäri çilimiň satuwynyň doly ýatyrlan mahalynda hususy eýçilikdäki dukanlarda çilimiň gizlin söwdasy barha ýaýwanlanýar. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatda habarçylarynyň maglumatyna görä, soňky günlerde paýtagtyň hususy eýçilikdäki dukanlarynda daşary ýurtlarda öndürilen çilimler barha köpelýär we olaryň satuwy ýarym gizlin, ýarym açyk ýagdaýda amala aşyrylýar. Bundan olur çilimlerin yeke danesini, yani yekezi çilimi hususy eýçilikdäki dukanlarda satmaga satyjylar gat gorkýarlar. Şolumyny öz-özünden ýaýwanlanyp uğrady. Çilimiň yeke danesini, yekezi çilimi adamlara ardan bolanny 2 manat 50 teňeden ýoksa
ortaça 3 manatdan satýarlar. Ýokary ýyl temmäkden önerilen çilmiň bolsa bir dänetini, ýekejetini ortaça 5 manatdan satýarlar. Dip Aşgabatly synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew aýdýar. Aýdylmagyna görä häzirki wagtda hususy elçilikdäki dukanlarda Birleşen Ştatlaryň, Dubaýyň we Ýewropanyň käbir ýurtlarynyň temmäki fabriklerinde öndürilen aýdylýan çilimleriň bir gutusynyň bahasy 80 manatdan tä 115 manada çenli ýetdi. Galyberse de ozal Türkmenistanyň Sowda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligi tarapyndan ýurda getirilip döwlet dukanlarynda satylan çilimlerde häzir hususy elçilikdäki dukanlarda açaçan diýen ýaly satyn alyp bolýar. Öň döwlet dukanlarynda 19 manatdan satylan bir gutu çilim inni hususy dukanlarda 45 manada durýar. Aşgabatyň döwlete degişli dukanlarynda çilimiň satylmazlygy şol bir wagtda da hususy elçilikdäki dukanlarda bolsa onuň açaçan el yeterli bolmagy we onuň sebäpleri barada Azatlyk radiosyna türkmen häkimiýetlerinden maglumat ýa-da düşündiriş almak başartmady. Emma käbir hususy dukan eýeleriniň aýtmaklaryna görä Türkmenistanyň Sowda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligi tarapyndan çilimi getirmäge lisensiýa berilen firmalar çilimi öňküsýaly daşary ýurtlardan import etmegi dowam etdirip, olary döwlet dukanlaryna dälde hususy elçilikdäki dukanlara uğradýarlar. Şol goýa döwlet dukanlaryna uğradylýan ýaly gümrük kanalaryň skladyndan ammarlarından alýan çilimler döwlet dukanlaryna barman, gönün şol hususy elçilikdäki dukanlaryň bir näsetine barýarmyşyn ýöne iş ýüzüne resmi hasabat berenlerinde şol çilimler goýa döwlet dukanlaryna satyldy diýip hasabat berilip, döwlet şol çilime girilen hada kanunyň iş ýüzüne amal edilýänligini resmi kagazlarda doldurýarmyşlar. Dip Bugaýew adynyň atlandyrylmazlygyny soran hususy dukan eýesine salgylanyp gurrun berdi. Mundan başga da Türkmenistanyň alternativ habarlar neşri Türkmenistana getirilýän çilimleriň bir gutusynyň adaty bahasyndan tas 40 esse ýokary satylýandygy barada maglumat çap etdi. 13 martda bu neşir Türkmenistanyň Sowda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligine degişligi aýdylýan hata salgylanyp, ýurda getirilýän çilimleriň bir gutusynyň bahasynyň 0,15 manada barabar bolup, olaryň 19 manatdan satylýany barada habar berdi. Azatlyk radiosyna bu hatyň asyldygyny ýa-da däldigini garaşly çeşmelere we türkmen häkimiýetlerine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Ýere gelende ýatlasak Türkmenistanda temmäke garşy göreşi güýçlendirmek 2016-njy ýylyň başyndan bäri çilime garşy ençeme tapyr çäklendirmeler girdildi. Hususy dukanlarda çilimiň satywy doly ýatyryldy. Geçen ýylyň mart aýynda bolsa prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň gol goýan karary esasynda ýurda temmäki önümlerini getirmegiň we olary narh kesmegiň, satmagyň ähli ýetýärliklary dine ýurduň Sowda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligine berildi. Şondan soň döwlete degişli dukanlarda çilimiň satywy ençeme ýedek ýatyryldy we çäkli görnüşde gaýtadan dikildildi. Iň soňky ýedek şu ýylyň 12 fevralynda geçirilen prezident saýlawlaryndan bir hepde çemesi odol döwlet dukanlarynda çilim ýene ýitirim boldy. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar ünneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmenistanyň bir kanun migrant arzu şertli goýberildi. 25 fevralda başga şäherden İstanbul'a gelýärkä Türk polisiniň ýol barlygyna saklanyp deportasiýa edilmek üçin göz astyna alynan Türkmenistanyň arzu 10 martda 15 günüň dowamyna kanuny ýagdaýa geçmek bolmasa-da Türkiýany terk etmeliýän şert bilen göz astyndan goýberildi. Şeýlelikde Türkiýede ejemi menden aýrym aňatly kampaniýa alyp barýan 8 ýaşyndaky gyýjagazy Rüýa täzeden öz ejesine gowuşdy. Göz astyndan goýberilenden soň Azatlyk radiosuna telefon arkaly interwiu beren arzu durmuşyň her pursatyna köne pasporty we bir kanun wizasyz ýagdaý sebäpli dürli kynçylyklara duş gelýänligi üçin öz gyýzy Rüýanyň jemgyýetçilik guramalaryny gollawyndan başladan ejemi menden aýrym aňatly gol ýygnama kampaniýasynyň we şol sanna Azatlyk radiosynyň habaryndan soň herekete geçen Türk mediasynyň özüniň azatlyga çykarylmagyna
uly täsir edenligini ýytyar. Arzu 8 ýaşyndaky gyýyna howsarlyk ygtyýaryny türk gazetiniň hut özüne berenligini we çagatyna eýe çykjak başga howsarlygyň ýokdugy sebäpli maşgala kanuny esasynda türk hökümetinden raýatlyk almak üçin hukuk tagallasyny başladanlygyny aýdýar. Türkmenistanly migrant Arzu türk raýaty bolan çagaty rüýadan aýra düşmediligi üçin Türkiýanyň maşgala baradaky ministrliginiň hem özüne inni her hili gollugy bermäge başlandygyny belleýär. Bu temada Azatlyk radiosu bilen gürrüňdeş bolan Türkiýedäki daşary ýurtly migrantlara hukuk geňeşdarlyk hyzmatyny berýän Türk Permit firmasynyň ýolbaşçysy Murat Erşahin bolsa, öz aklawçylarynyň diňe Türkmenistanly migrant Arzuwy we Türk raýaty gyýzy rüýa däl, şol sanna bir meňdeş ýagdaýdaky ýüzlerçe türkmen migrant maşgala her hili kanuny gollawy berýändigini bildirýär. Murat Erşahin Türkiýedäki Türkmenistanly migrantlaryň başdan geçirýän ýagdaýlarynyň Azatlyk radiosyna ýygyderli gün tertibine getirilmegi Türk resmileri we döwlete degişli bolmayan guramalary Arzu bilen bilelikde köp sanly bir meňdeş ýagdaýdan kynçylyk çekýän maşgalalaryň problemalaryna has köp üns bermäge gönükdirendigini aýdýar. Murat Erşahynyň nöwtamagyna görä, başladylan tagallalar ilkinji nowatda maşgalaly hem çagaly Türkmenistanly migrantlaryň problemalaryny çözmäge kömek eder we galy bersede türkmen migrantlaryň beýleki problemalarynyň çözülmegine de kanuny esas döredir. Ýatlap geçsek, Türkiýe Türkmenistanly migrantlaryň esasy agdyklyk edýän ýurtlarynyň başyny çekýär. Bu ýurtdaky türkmen migrantlaryň aglaby köpçüliginem köne pasportly raýatlar emele getirýär. Türkiýedäki türkmen migrantlar öz maşgalasyny ýa-da işini taşlap täze pasport almaga Türkmenistana gitmekden saklanýanlygy üçin dürli kanuny problemalara duçar bolýanlygyny aýdýarlar. Ýeri gelende belläp geçsek, Türkmenistanyň Türkiýedäki ilçikanasyndan türkmen migrantlar barasynda haýsam bolsa bir kommentariýa almak Azatlyk radiosuna başartmaýar. Türkmenistanyň konsullugyna migrant meseleleri barasynda kömek sorap ýüz tutýan raýatlar bolsa, Türkiýede türkmen migrantlarynyň bardygyny kabul etmeýänligini we gaýtam olara ýöne gezmäge gelen turist bolaýmasa diýip jogap berýänligini aýdýarlar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Ukrainanyň esasy howpsuzlyk gullarynyň aýtmagyna görä, üstümizdäki Eurovideniýa aýdym ýaryşyny guramalaşdyrýan Ukrainanyň Orsiýetden bu ýaryşa gatnaşyk aýdymça ýol bermeligi mümkin. Sebäp onuň Orsiýet tarapdan zor bilen aneksiýa edilen Krymda çykyş edenligi. SBU bu mesele garaýar. Ol onuň Ukrain territoriýasyna girmegi barada oýlanşykly karara geler diýip SBU-nyň metbuat wekili Alana Tyanska 13 martda Facebook saýtyna aýtdy. Onuň bellemegine görä gelen karar Ukrain kanunynyň esasynda bolar. Bu kanuny bolsa Ukraina öňünden Kiewden ruhsat alman Orsiýetiň kontrolündaky Kryma baran adamlara qadağanlyk girizmäge hukukly. Şol sebäpden Kiev ötön ýyl Orsiýetli 140 artisti Qara Sanawa aldy. 2016-njy ýylda aýdymçysy ýarışda oturuj bolan soň Ukraina 62-nji Eurovideniýa ýarışyny gurnamak hukugyny gazandy. 12-nji martda Moskwa bu ýylky ýarışa Orsiýetiň tarapyndan 27 ýaşly aýdymçy Yulia Samoylowanyň gatnaşykdygyny eglan etdi. Seýrek muskul näsarlygyndan ejer çekýän Samoylowa 2015-nji ýylyň iýun aýynda, ýagny Orsiýet Ukrainanyň ýarym adasyny basyp alyp, özüni birikdirenden bir ýyldan gowrak soňra Krym şäheri Kerşde sport we merhemet dünýäsi festiwaliniň gala konsertine çykyş etdi. Aýdymçy çağalykdan bäri maýyplaryň türli oturguzundan peýdalanýar. Ukrainanyň daşary işler ministeri Pavlo Klimkin Liga.net habar saýtyna howpsuzlyk gullugy Samoylowa barada derňe geçirýär diýdi. Meniň pikirimçe kanun hemmelere deň bolmaly. Orsiýet ençeme ýylla provokasiýa işlerini alyp bardy diýip Klimkin aýtdy. Ýöne Kremlin sözçüsi Dmitri Peskowyň aýtmagyna görä Samoylowany döwlet tarapyndan dolandyrylýan Kanal 1 öz başlyk saýlapdyr. Biz bu ýerde provokativ zat göremzok. Hakykatyna seresden hemme adam Krymda boldy. Ol ýere syýahata barmadyk adamy tapmak kyndyr diýip Peskow aýtdy. Ol soňra hem Eurovideniýa ýarysy syýasalaşdyrylmaly däl. Bu hemmelere belli zat. Biz bu bütünlüği kabul ederliksiz diýip pikir etýäs diýip sözüniň üstüne goşdy. Orsiýet ötön ýyl Krymly tatar jamalany ýarysy iýermek bilen bäsleşigi syýasalaşdyrdy diýip Ukrainany aýplapdy. Jamalanyň aýdymyna 1940-njy ýyllarda uruş döwründe tatarlaryň Sowiet lideri Stalin tarapyndan köpçülikleýin sürgün edilmegi tanqidlenýärdi.
Ukrainada çaklanmagyna görä maýda geçek ýarışa gatnaşanlaryň sany 12.000 bilen 14.000 aralygynda bolar. Milyonlarça adam hem oňa telewiziýede tomaşa eder. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Azatlyk Radiosunyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde siz bilen men Şaýmerdan Olumrady Kabuldan. Awgan türkmenleriniň arasynda da köp çağallyk gowy görülýär. Hatda 10 çaga dogurýan aýallaram bar. 72 ýaşyndaky Aýguldaýda özüniň agtyk çoğuluklarynyň sanynyň 100den geçýändigini, mektepde bilim alýan agtyk çoğuluklarynyň bir sınıfy doldurýandygyny gurrun berdi. Hormatly radio dinleýijiler, Aýgul mama bilen söhbetdeşligi size hödürlýär. 72 ýaşadym ýylan. 3 oglum bilen 4 gyzym bar. Agtyk çoğuluk bir ýüzki, garyp ýüze ýetýär da çugluk bolsa, agtyklardan bolup köpelip kanal Hudaýa şükür. Näsaglyklaryň öňe alınıpdyrdy şeýlemi? Elbetde şondan Ýahudanyň asyl berişimi, Hudanyň buýruşymy, şükür oglun kan hemme ýylda bolup bolsa dur. Köp çoğulukly mama diýip size hormat goýarlarmy? Mana şola nimet gyýdy. Babasynyň köýnegini göz eşimi berdim, şon ırmedy balýarlar, agtyk çugluk kıldyp, oglap alýarlar, köýnegini dilap alýarlar, şo ana bir ırmedy şöt şwatyrlar, ırmedy balyp, hawa bizlerden bolsun teperlik diýip şöt baýarlar. Saglyk ýagdaýyňyz nähili? Ýürüp bilem ýok, motosiklet diýerler. Ýol bolsa ýürüp bilem ýok, bilim hiçem san ýok. Çantam ýobasa gelem ýok. Hawa üýde durra goýanyklar, onsy bırakdy, ýürüp bolsa bilem ýok. Soňra motosiklet minjek maksat diýerler, haýır diýersin. Haýsyn mama diýer, toýa gideldi. Uy, toýa gidere yaramýar, meňe gitjek däl diýsem, jan mama gitagay, haýır duruntek mama mene gitjekdim diýer. O mama toýa gitjek olan gaýgysy özü gitjek. Onda senem börden bar ver mamam gittim diýip bir o ataňdan sorasa sen mamam gitjek diýip diýdim. Şöt biksin toýak geldim. Soň mama gitjek bolan soň ýene murady diýip oturýar. Ýoksa ma gitjek dä bolup buňran ýatyrtymam. Haýır onda diýip soň gitip geldim toýa. Mojip. Geýlerini kada barýarsyňyzmy? Haýta degi ýewler gelip oturýar, onumun alyp anaýça bolup ýaşylyn bolurlar, köpelip kanel dolup galýar, agtyklarym gelýär, soň ertesi o jagaz alyp dolup galýar, üstüm iňetýär, haýsymy ýaxşy görýärsiňiz diýär. Mene haşyny ýagay diýip bir näse çyk berse, şogun şonu ýaxşy görýän, ertesi ýaxşy görem ýok diýdim. Göremem ýok da, şoňa soň ýaxşy görüp dilegini diýip oturýan. Bir näse çyk berse, kaşga onu iýsem, ýene agtyklary bölüp berýän onu. Şöt wagty şöt o jagaz berişdirip ýaxşy görüşdirip sen ýaxşy diýsem mana ötkü dibersem gyýlar salam aleykum mama size daýym diýse o gyýlara da içimden her ne erden oňasyňyz bagtyňyz açylaýatyr men ýandy gidip oturýan içimden dileget soň hiç zat diýmän gidip berseler bolsa imsimçek gidip oturýan agtyk çoğuluklaryňy çagyrýandyram çağırıp oturýarlar ýygy eltik gelýär soňmy alyp gelýär soňmy hyjy ötüp oturýan men azap bolaýaryn şöt dänegim menen bir taýagym hemra bolup gidip bermek ahyr böt berýän diýip hyjy ötüp oturýan hyjy össemem gitmesem bolmýar akydy diýip oturýar perlendiň ol hiç billa akydyň bolsa hawa ýadyňdan çykyp beren ýok ýanyňyzda ýaşaýan ogul agtyk çoğuluklaryňyzdan köpmi? Üýden gitýän çoğuluklar bir sınıf bar öýdi bir diwal bar olar mektebe gitýärler. Oğul mektebe, gyz mektebe. Şötüşbäti Hudaýa şükrana. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny geçirip gotarýarys.